Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Ähliňizi hoş gördük. Ähliňiziň döwletli ojagyňyzy çağa ülkeler hemişe ýaňlap durupsyň. Sözüm başyna bize şeýle ajaýyp zamanat peşeşeren. Gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman terdarymyň zanlaryň sag, başlaryny dik tutjan tutulmaýşlaryň elmidama rawaz alman ardurap, gahrman arkadamyň bereketli türkmen saçagatly kitabyny uğralyp, dostum Rüstem Şef özüni taýýarlajak buňky daty taganlaryna hemmämiz tomaşa ederiz. Rüstem Şef bilen atket peşiginiň nowata sanyna buňky mihmanlarymyz Halipam, Pelwan Halmuradow. Şol sanyda ýaňlan ýarym telewizýanyň ýeňijisi Gonç Toýçeýew. Mihmanlar siz hoş gördük. Hoş geldiniz. Rüstem Şef bilen atket peşigimizde dostum Rüstem özüniň taýýarlajak datly tagamlaryna hemmämiz tomaşa ederiz. Şol sanyda şirinden şirin aýdynlara diňler we diňjeler. Rüstemjan. Doğru elakesinin kema. Birinci bilene bizim elimden her bir işimizde halipe olup duran kahraman arkadamda, arkadalı kahraman serdarında aşpediyorumdan sağ olsun aydan. Galiberse de bizim buğun kıyırstem şefle gepleşimde katnaşan mihmanlarımız sizi hoş gördük. Sağ olasın. Size buradır füzcü nakar sürüp verecek. Bu nakarımızın adi mene şaracık diyen, buna yankı kapırgacık bilonur godun, yürüyte bir saçta bişirleyen nakar. Size netip olsa bir mehrisindir pişirip verecek. Türkmana bir bağışına haram diyen buna. Bağışına akar diye. Galtaman nahar diye. Galtaman nakar diye. Her hil adı var ki. Bu galtaman nakar deyip neyemeden geldi kanım? Aynı Türkmana ne ama bir ön göçüp konup gören halkta bir çarwa halk olamsın bir ýyzura ýönüp. Der bir taýinlanyp, bilenip türk daýmana. Şu sebäplerden diýilen bolmasa. Yani aslan bir süýjü görülýär nakar. Türkmen halkynyň gaty baý saçagy bar bizim milletimizden töweleme. Her vilayatyň hatda özüne laýyk tagamlar bar. Hakyky, gaty dogry, gaty dogry. Yani halipalar kän ahyrlar dadyk görün soň. Yani Rüstemjanyň eline mara bir süýjü tagamlar ýaly. Taýýarlajak tagamlaryň hasameter bir süýjü bolup diýip. İnşallah. Geçen ýerde fandan gördük-de bizem bir inimiz bilen bir go tagamlar Rüstemjanyň elinden ilk görmän arzu etdik. Sebäbi Rüstem Şef diňe bir tagam ýa bir 5 tagam bilen näle inim jan töweleme häzir go nesem mysal üçin ýollaşyň bilen bir 5-6 sany ýollaşyň bilen Rüstemjan mene bir şol dost ýarmal bir meýdana çykjak bir çeşmeň maşyna bir ýigitler bilen bir göwnümiz açaly. Inim bir kuştadyň dowamyna der o taýinlap berdiňiň şu hyzmatlar ýola goýup bilýän olanda. Sağ ol inim berekellah hyzmat. Iň uly işdir, iň uly zat hyzmat diýmek bar. Töweleme siziň gözüňiň öňünde şon ýaly bir derejeli ýa üçin sağ olun. Ýerite galiberse de näme onda bize naharjam wassal kemal bir bagşlamda çaýja aslemle bu mihman näme käme ünseriň Bu marmada. Var mı Kemal? Elim kömek ederdim-de. Onşanam bizim bir Balkan vilayetymyzdan bir sesinden balak duran şäher dinlemediň ýeri bu da. Gonç Toýçeýew. Gonç Toýçeýew. Täze ýetişip gelýän ýaşy sunwata täze ýyllarymyzda şäherlerimiz inlenmez töweleme. Gepleşiň dowamyna inimizden bir 5 tane gaýdym haýyş edersin. Rüstemjan näme başlaýar? Da mene nahara başlaýar onda. Uy nemede halipa. Bir toy tomağa geleňizde ilk bir toya girişeňizde nähil aýdynlardan açýaňyz. Hasam bir ýürege ýakyn bir aýdynyň biri. Kemaljan köplenje näme Türkmena toy etse biz näme milli Türkmen halk aýdynlarymyz bar. Öz ganymyz, öz geçmişimiz ondan. Mene köplençi Türkmen halk aýdynlary bilen başlaýar. Milliligimiz ýatlary. Hakyky. Käbir bagslar diýil ýa da bir hem aýdymda däl ýöner belli bir aýdymlaň içine bagsy girip ýaşap aýtdy diýerler-de. Şolar ýaly aýdym gaýdyp berän ýaly bu bags. Türkmen halk aýdymlaryň Rüstemjan hemmesem töweleme bular asarlar boýy bagslar nemesinden toýhanalardan geçen aýdymlar. Bolar nim hani? Eger mümkin bolsa Rüstemjan taýýarlasa. Armasy ýetirip bersen süýjü şerýär. Inimin bir aýdym bilen yaranma. Yigitler garal
tarihte bir beýik şahsiýet Lukman Hekim her bir şolary dosyary bilen oturup iýip içip şatlanan gününi bir ýaş hasap edipdir diýdi. Matumulatany şuny öz goşgularyna 4400 ýaşan Lukman Hekimiň diýip getirýär. Şolar ýaly dosyalar bilen, şolar ýaly saçagyň başynda bir gowy şat iýip içip şatlanyp aýdymsaz edip bir dosyalar bilen geçiren gününi bir ýaş hasap edipdir diýe. Şu günkü ýazgymyzyň başam näme ýigitler şu gün bir ýaşaýas. Inimjan seňe meliňden bir balýaly tagamlar gelýär. Janyňyz sag bolsun diýjek bolýan mişinde üstünlük Inimjan. Dinleýijilerimize de näme? 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı gara guma batdy yaranlar diýe. Meňne Döwranjanma agam da bular sahnanyň arkasynda görünmeýän gahrymanlar da men goşa ganatym da agamjanny. Döwranjan bilen şu gün size bir hedil bereliň nesip edenden. Agam ýör. Zlatly talamlar ressam şeref bilen. Ýaşan Lukman Hekimiň ay 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı gara guma batdy ýaranlar. Ay kerpedewli agyr gözler semime wah wah açılcına onun tuttu yaralar. Hey Yakup yanına Seyviz bağrına deriz canına. Kimin kadri vardır, kimin kadri vardır şarhın yanına Yutağını kuleylep sattı yarlar. Hey karunalardı tevi bilmän algan Lukmanlardı. Şu dünýäň mazasyn wah bu dünýäň mazasyn şolar görürdiler. Wah wah Olaram almadı geçti yarınlar. Hey
oturman Mağtam ulu aydarga peyn oturman Kalça canı ulu ayga batırman Ha yalan şeyini Vah yalan şeyini hazret bilen ötürmen Vah vah Bağır gelin devran öter yarınlar Hey Yarınlı gelalinde hay Yalan şeyini beş günlüktür hazret bilen ötürmen Vah vah Bağır gelin geçer devran yarınlar Yarınlar Zlatli tamamlar ressam şeref bilen Ellerime kanar geçeyim Ellerime kanar geçeyim Dalım pele aman aman Ey başa daldın ten teşuşi Karhor pele aman aman Kahreyle gelir bulun amanatlar bulun Eğildi yanmıyorlar bulun Dalım kele aman aman Vahindi yanmıyorlar bulun Kanhor pele aman aman Yar namartlar yol var malıdır
aman aman. Geley bari bar olur kanım bile aman aman. Vah mavtam bunu dir aman aman. Yakın geldi ahır zaman. Dağ başında biten duman. Nadan ele aman aman. Kanım ele aman aman. Kan hor ele aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Kanım ele aman aman. Rüstemcan ne diýen? Ay gökçaş ketotýan. Berekellah. Türkmeniň bir beýik salyr saryk ýolunyň hawa destançy bagşylarynyň biri Ali Pamel Gurt Yakubowyň repertuarlaryndan naýankay bir türkmeniň zarynyny, türkmeniň geçmişini bir tutarın üstülen halka yetirjek bolup ömür ötüyün şavana şu 50'den 60'dan olarak destan bilip ol her bir destanın içinde de näme 40'lap 50'lap boşkular aydımlar var ve klasik şahirlanmadan söylem hemmesinin hem Mahmut Tamam näme yazılmış olan hemmesini yattan bilen adam da Gurt Yakupov diýilen halipa. Karal haýyşnamalar bolsa ýigitler näme göwnetseňiz özüňiz aýşetseňiz ýerine ýetirip berersiz. Alipa eger mümkin bolsa näme buları alyp pursadım mydam gabat gelip duranok da şoň üçin bir haýyşdym bar. Bir biz tarapdan bir aýdym ýerine ýetirip bolsa. Balkan ýollarynyň. Owa. Balkan ýolu, Balkanyň süýjüden bir şerinen ýolu bar. Nurwer dağan ýolu bar, çopan ýolu, tamamy ýolu bar. Olar nime bolduğundan öňe arzurum dağından iýindim belgim. Ay sağ ol. Zlatly talamlar ressam şeref bilen. Awala arzurum dağından inim gelliğime ağay ağay görey bilmen vizden uçurdum kolumdan vakt tutabilmedim Şidim beye wan
Bağrına tutulmay Bardaş idim kenarından atılmay Geçtir vaktim kirbe nada satıldım ey Ağay ağay görey bilmen gıyıl seni ey boy gıyıl seni ey Geçtir vaktim kirbe nada satıldım ey Ağay ağay görey bilmen gıyıl seni ey boy gıyıl seni ey Mekke tarafında yara arşın içinde Ay kolum yetmez ey dağın başında Arslanın ağzına diline dişine Anrayın ray tapa bilmem gıyıl seni ey boy gıyıl seni ey Arslanın ağzına yara diline dişine Anrayın ray görey bilmem gıyıl seni ey boy gıyıl seni ey Oğlun birdi diyere şanına Ahir kanım karibin anına Kimin edir şolu lonuna yanına Ağay ağay görey bilmen gıyıl seni ey boy gıyıl seni ey Ay kimin edir şolum lonuna yanına Ağay ağay emre
Ertemcan İsa canın alacağım tuğla. O başladı da oğuzu diye bis bis. Şu an gapırgalar görüp durdat yazma şu bir tarihte köyne vururum adam. Ha. Ay bir yaşurra adam mulmullağı 70'ten 60'tan 70'e yetiveren adam. Ay bir böyle koyuna uğurlayar eken ama. Ha. Yani koyun yiyes tutup ayıplarına sen bir yaşlılardan bir dökümünü çıkartmayın durmayın o haşan koyacak şu uğurluğunu diyem işte. Ha. Birinci ikinci gerek değil olmalı. Ya şulay diye ineymiş haşan koyun kapırgası üçülüğünü koyuyorum yerim şu an uğurluğumu. Ha, ne hiç koyacak geldi derken. Koyacak geldi. Şu kapırgan şeyle üçülüğü de. Ha. Doğru aydı. Dile çepe Ellerine halife. sağlık tuğulma berekeli. Yaşmalı bilmedin. Aydınlar azana battı halife. Yerine düştü oldu. Ahlat yerine düştü oldu. Sizlerle söküttü şu bir gepleşik adamın o adam bir ulu horma. Ya canım sağ ol. Katı Aydım beğendim. olsa aydım sunnuat da. Ha, Ana bir va. mene bir soru var. Ha. Ana. Bir şu sunnuatı o bir deniz deyip fikirlendim. Ha. Sizin elinizde de bir gayık var. Ha. Şol gayığa da bir sunnuat işgarını mindirip Ha. sonra yüzüp gitmeliydiler kim saylar. Göğünü birinci pata veren men öyle hak halipam saylardım. Kakacan bayram fitiyalar ol. Neresi? 74-75 yaşlarında şeyler hep yok oldu. Bak. Bu soru men onca da veresim geldi. Ya yöne yekicim bundan geçmek yine bir soru ama men düğün bir gepleşikler görüp oturuyorum. Onç Allah nazar bilen Kerim Urwan gepleşik gelipdir da. Şonda diye Kerim Urwan Alif men ya pelwanı da pata verdim diye. Olin şu çınmı ka? Ha, çın şol sebebi. Ben kan halifadan pata aldım. Kerim canım şon biri. Hatta öğlenimde durmuştoyum Kerim canla Nur neresi bilece soğuk verdiler. Bak. Tuvalama. Kerim canın patas bara o. Ömür dokon halifa can sağ ol. Eder şolar ya o bilin yine or yuvaş mihmanı da onsan. Onsan. Kanada şataro. Sunnuattan bir adam saylap. Şol denizden yüzmeliyseler kimalardan yani. Benim biraz halipami. Her kim öz halifa nalar gonşan. Sunnuat şol yarlat da aşiye diye de. Şeýlerde halifa aşiye diye. Halifan Rüstem halinalardan. Elbette tevabi Yine bir zat var. Size de onsan da değilsil. Ol sen gay halifan alardın. Ol sen misal dünyada alak bir sunnatta bir sen yolun, sunnatta bir sen bir elinden çeken adam. Şam halifalık derecesine edip sen bir şair dedip o vardı söz yok. Yöne yine bir zat vardı. Ol gaygymdan da diňe bir sunnatın ýa-da bagşylykdan näle adamçylykdan hem taraplaýyn sen ýa ol gaýyk onu diýip kılbam bilýär bilesiz bet bagşylygy uçura bilýär bile şahlyga da şol ýagdaýlarda da ýene saýlajak adam olsam halimi. o sebebi ben doğrusunu doğru aytmaly. Diňe sunnatda däl durmuşda da bana kendi da maslahat berip boldudan adam da men öwüp diýdigimde ýa-da hakykatdan hem bana şu şeýle diýip şu adam kendi maslahat soraýan. Onda bir şu mümkinçilik mawa ekranyň arkasyndan sen Halifa Amr'da aýdy bilýän. Halifa maýçaklaryň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ha. Sebebi Gysgaça aýdanda bara gözüm açdy diýen ýaly. Ha, tuvalama. İlkinji gelaýan wagtlam şähere gelip Şu aýda menen bir zat belli geçetmeli. Ýa-ni Rüstem Hali bizim owadaşmaz. Gyllar batly. Ondan men hem şol oglana sag bolsun aýdakmeli. Ýa-ni bir gepleşik başlaýamyzda şu ilkinji bir gepleşikleň sanyna goşuldy da olan bizem bir ýaňy bir gepleşige başladyk. Hakikat. Halifalar näme diýer gaýa bax, o baxlaryny şuňa azyk bir bolýar da saklanýar. Küçükde de gaýtalaýan ýerler bolýar bolyn. Ondan her kimgem özü bir Rüstem Haliň tanadan bir agras şoň ýalak tanatýar bize. Benim aljyrap başladym ani kamera gaýtalany ugrady bolyn. Şonu diýdi-de, enem diýdi. Ertir namana çeli wagtym bardyr diýdi. Olam taýy 10-20 kitowrakdyr. Şu arkany işiň etken diýdi. Näle geçsen diýip şeýdip biziň gepleşigimizde de golluk eden adam. Benim masag bolsun aýdan. Hakyky gepleşigi diýini
Şu gitpesi dinandanım gün ertir namazına mokkatta ýa da ödem yap kurt kuzun ýa wakatta adam ara. Gödüňde ni. Esin wagtlara terbiyeli ya dersi. Hakyky. Terbiyelemeli la. Hakyky. Şäger dem eger ýerini halipa tutunjak bolsaň enim ýankay Rüstemjanyň aýdyşy ýaldyň bir aýdym sadyň näle 22 mınam hem tarapdan okumaly la sen halipany. Dogry. Ben ardy edýärdim. Gepes katsan diýip halipa ardy edýärdim. Wagt enim bilen öňräpdim we maslahatlaşyp Ama yetbilmedik yani bir yere. Soýlar wallahy garasaň ine gurbanlyklar geçdi onuň gelip garaşuň ekenden nesibe. Arasynda nahardan hem hawaraly bolsun. Ya bunga wagt ýetdi, o ihsasına. Şeretlen diýen. Göz yaptı ama son kesot. Öyle uğraşanam. Ruhsat barda halipa menime sonra verdim. Proje verilse. Dünyada ýok bolsa. Ýöne bir kapy açylsa, Hawa. şu kapyny açyp aňyrsyna baryp, şonu gujoklap, bagryňa asyp, diýdaryny görüp, ýene-de ýygyň aýtmaly Kim öğretmen? Kim diýdary şartna? Ay mene Kemaljan her kim hem näme? Her kim ýitirenini kuýsa ýa-da. Benim ýok gepleşiklerde de aýdyp geçdik-de kakam pahyry. Az nährinden doýup ýetişmedim de elbetde kakam pahyry çekerdim eger şolar ýaly mümkinçilik dörese. Bagryňdan goý bermersiň. Hawa. Kakam pahyry çekerdim doýa. Ben aýdyşyň ýaly sıptırman bagryma bas. Känapdan ötünç sorardım. Radylyk sorardım. Gujujygyna ýatsam diýem. Siziň araňyzda ýoklany näçe boldy? Aýyn kampanya nemen 2006-njy ýylda aradan çykdy da. Bu adam 10 ýaş boldy. Näçe 20 ýaşda mı? 10 nokta 20 ýyllara boldy. Eýwa beşen. Hakyky. Jana sawartyn ýatan ýere atwartyn halipa. Şu bir o tüýkak bir rowayat görürmärdim. Şol rowayat aýtyp berdim. Näme barada? Bilim gadymy. Ogul we ata Ata we oğul arasında bir bolup geçen ýerde köne rowayatlan bir de kakalardan söz açdyk da. Bir atalı oğul ýa çopan çolup giden öýle meýdan göňüňe getirin mallary motlap ýör bu atalı oğlum bir ýerine arka berşip mallary syna otyrlarmış da. Bir baýryň ýüzünden onuň kakasına bir pikir gelipdir diýe da oğlum diýdi diýe da şol daýy goçu berýän ma o. Nädersiň diýipdir da. Gallermiň diýipdir onuň. Kaka mesele däl diýipdir. Ayni ata hükmüne oğlunu barlak görürsü gelýär diýen. Şo goçu nädersiň diýdi. Ay kaka mesele däl diýipdir bolyn. Ay bir bäşmik ýaly oturup beýleräňe seredipdir da. Oğlum diýipdir, "Hol, ökülçän nädersiň?" diýipdir da. Mesele däl kaka diýipdir da. Çopan niye bir oturdu da diye. Şey deyip beylesine vakti da diye. Han oğul men nädersiň diýipdir diye da. Ay kakın ne diýip diye yankı goçam galdyr ölmeýän diýdi. Ana şüphe diýdiň diýse ýaňy arkama degip durka dünýäni alaýjak ýalym diýdi diye. Ana şu arkamdan aýrly bolýan indi goçam galdyr ölmen diýdi. Şükürler diňe men esitmän. Şu bile teýnet oturan muştoklarymdan bir esden meňletini aýtdym. Halipaýna ýeri gelenine aýdaýyn. Hawa. Täzelikde bir kaka barada gynançlyrak aýdym istedik. Aha, doğru. Onu doğrusu goşlukyn kimiň ýazanyna bilemok. Ýöne internetde gördüm. Gunça Çalaýba. Kardeşimiz okapdyr. Ýöne sözleri men kakam ba, ýöne maňa da batdy da şoň sözleri. Gaty bir sünnälep ýazylypdyr. Men şuna. Doğru. İşledin mi ne? İşledik, indi ne tip bolsa köpçülüge, halk köpçülügüne ýaýratmaly. Dawa geldiňler göreli anlan näme? İlleşen bir dinlesin. Olaydy muňa şu birinji gedek bilinýän bäri. İlkinji gedek 2 gün bol şolaýdy çykanla. Onda da bir halipan patatyny çykaryp etmeli etken ol. Jany sag bolsun. Ola wagt gowlada biz mudamada tarapdarly. Anna şolaýdy hem siz üçin hem de ähli kakasyny ýitiren dogonlarymyz üçin ýerine ýetirip beräýin. Dawa berekalla. Zlatly talamlar Rüstem şeref bilen
Çıdaman çataşdı zeminin döşü, kakımı elimden gidiren günüm. Dinmedi, dinmedi gözümün yaşı, kakımı elimden gidiren günüm. Dinmedi, dinmedi gözümün yaşı, kakımı elimden gidiren günüm. Kaçtı şolun durmuşumun tağımı, arzularımın çalınla damağı. Kıdırdı acılın iki yanağı, kakımı elimden gidiren günüm. Kıdırdı acılın iki yanağı, kakımı elimden gidiren günüm. Zakana sığdım men, kakımı elimden gidiren günüm. Ne elime ne zakana sığdım men, kakımı elimden gidiren günüm. Parahat adımlın günü bozuldu, bağrım paralandı, kalbim üzüldü. Gül özmeli yerden kavur kadıldı, kakımı elimden gidiren günüm. Gül özmeli yerden kavur kadıldı, kakımı elimden gidiren günüm. Dinmedi, dinmedi gözümün yaşı, kakımı elimden gidiren günüm. Kakımı elimden gidiren günüm. Kulağımı elimden alırım günüm. Slatli tamamlar rıssım şeref bilen. Tuvalama konuşsan atiyerine taşırnaydım ortayını mıyna tuvalama. Haqiqi. Assalamu alaikum. Kum ve yaranma deyip Haqiqi. Şeylerine çıktı. Mırkı iyinin de murat Bunu kinekler. var ya futbolda köpçülük dinler eder ondan bu adamlar halkın içinden çıkar bunu afterla. Canım gerek olsa taparam da yine Haqiqi. şoş bin after men eğer ayette diğer olsa tapar yani. ne deyip olsa. İngilizceklerim kan magar. Yine Hülyal yine bir kovaydım doğru diyden ama. Haqiqi. Diyeceğim. Tamam. Sana sağ olun. Hani eğer mümkün olsa Ustad Halifa'mız bize bir yol koyup giden Ruşen Halif'in repertuarına. Bağlar ne? Tevessül edinler. Ben onu da öğreneceğim. Oğul başta Hudayım'dan tövlet gerektiriyor. İyi de. Kılınla kollumana medet gerektiriyor. Slatli tamamlar rıssım şeref bilen.
baştana Hudayımdan, Hudayımdan, ey Hudayımdan, ey Hudayımdan devlet gerektir yigide Yıkılını kollamana, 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 kollamana medet gerektir yigide Kala kala sözleşmene, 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 sözleşmene Nir burada değillaşmana Arnamızı iyilaşmana, iyilaşmana, iyilaşmana Gözleşmene doğun gerektir yigide Hay Leyli, can Leyli, gel Leyli, ey gel Leyli, ey gel Leyli Atın cayına bağlayın Gel bağlayın ey gel bağlayın Ol bağlayın Ketip zivirin dağlayın Ölenine dar dar ağlayın Gel ağlayın ey gel ağlayın Ol ağlayın Naçar gerektir yigide Attır yiğidin yollaşı Gel yollaşı, gel yollaşı Ol yollaşı Oğullar devletin başı Dizim olsa göğün hoşu Göğün hoşu, göğün hoşu Göğün hoşu Zürriyat gerektir yigide Hay Leyli, can Leyli, gel Leyli, ey gel Leyli, ey gel Leyli Mert yigitlere netihatta, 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 netihatta Namard oğlun parakatta Gönül bana ahirette, ahirette, ahirette Ol dünyada iman gerektir yigide Hay Leylim, can Leylim, gel Leylim, ey gel Leylim, ey gel Leylim Hey
iman gerek bir yigite, doğun gerek bir yigite, naçar gerek bir yigite. Saatli talamlar ressam şeref bilen Ey hay, gelin geçer konun göçür adamlar, yüreversin bir mendile yetersin. Bu dünyada yegdir kalfa yağcı at, bu dünyada tenim gelin geçersin. Yalancıda yedir kalpa yağışı at, bu dünyaya pen hem gelin geçerdin. Cefa koyup kayetme dost bu canın, eriştefi tutturmaz bu cakanın. Terpinin çedirdin artır dünyanın, adam koysan göre yerde yatar sen. Terpinin çedirdi artır dünyanın, adam koysan göre yerde yatar sen. Dağul eğilip pelek ömrüm gelinliği, Elhay, mağrur olup bu dert günün birliğine, evet kalma kıyametin horluğuna, evet kalma kıyametin horluğuna. Ananma dost bu dünyanın varlığına, para vara yok olur sen yiterdin. Anan ayma şu dünyanın varlığına, para vara yok olur sen yiterdin. Maktuli molla gerkez başında bir köy vardır, ayrı mendil ayrı mekan zay vardır. Lakat adlı dar düşük tüdüy vardır, bunu didar bolson onu yatar sen. Lakat adlı dar düşük tüdüy vardır da, öy vardır da, öy vardır. Lakat adlı dar düşük tüdüy vardır, bunu didar bolson onu yatar sen. Yüreversin bir mendile yetersin, bu dünyaya biz hem gellik geçer bir. Saatli talamlar ressam şeref bilen Yerini teperelaydın şu köp sağ ol. Sesini ol. Baştan sağ ol. Tuolema من على قورة من الرياض كان قاعدين يا tuolema. Falan lipa bersara umma. Bugün bir yaxşı mümkün mirnen inni emin ağlarlarından dövran sapar ayrılıyor deyip bir abibilene çıkardı. O öyle inni sizin fikrinizce kim olmağını isteyen kaptanı yine emin ağlar. Aslında men fikrim kalıp olsa var şu sasla ütümüz o. Yani şu buna var ne çoğaltın devamında üzerinde bir akma geldi bay. Ben de düşünüyorum onu.
O Döwran janam ma Ulu halipa Döwran. Awa, ýa-da ýok. Yol geçen bazı o tecrübeli bazı anlam näme diýen bir her ýollan bir pikir nazar gerek de. Awa. Öňde her 5 vilayetden jemlen çıkan çağalar gelip çykşy diýen Dal üçin hemmerine bir nazar bilen teretip bolan nokta. Awa. Teretmek ýalňyşam men çalay. Onuň üçin her kimiň öz pikiri öz ýerine gat wajyp da. Awa. Men pikirimden meselera eger ütlemese o. Yo, ol ütkömezlik ýagşa da gowdy. Indi ýöne şolary abi bilene berdi. Belki Aýça bir belli karar ýok, oňa men çalay bilemem. Onuň galanam hani wagt görkeýär onuň. Men häzir plany bolan owa diýip bilmeýän üçin. Birinjiden, ikinjiden hem ol maňa baglyk adam derler. Awa. Meni aslında müňdönlüğümde çağırıp getirenin öz Döwranna. Onuň men o bolýa bu bolanok diýsem ol gelişmän laýyk. Onuň galanam hani wagt diýip bir gowatlara gidip barýarken da belli bol. Onda men soragy edip goýýar. Men aslında beren soragym, indi Döwran halipa bolmasa, sen gapdanda kim bolmagyny isterdin? Şo soragdy. Ama jogap ýok da. Onu men saýlap bilmeýän. Janjygyn birinjiden ol nämen çykşyň ýalyň özüniň ýanky Pelwan janwany atdaşma hoýup ýagyşy wa gal berse oğlanlar wa rejissörler wa ýanky maslahatçylar wa bir adamyň sözü bilen çözülýän zat derler. Hemmemiz jemlen şert inşallah ýöne men maňa galsa bana şu sasta ütlemese o. Şunýam hem çağalaram öwrenşdi, bizem öwrenşdik. Men görýän bu müňden birine zadyna ýankyýalyp bir belli bir karara gelmek siz üçin şeýle bir kıyın zat da. Eger ütlemeli bolsa onda üçüýmiz hem yerimizi ustupid etmeli bolýarsa. Ken yerimize gelip oturjak halipalarna mysal üçin näme Bismillah alal atayl galyar diýip anlaş Akş halipa wa. Diýeli eger mysal aljak bolsaň. Könellerden ullamyzdan aljak bolsaň amma bizden guşlardan alsaňam bar. Sen almagyşlarymyzdan ham bar, last oýunlar. Ken otay, haşym bilbiljan, bilbil ýok. O da men häzir adagdasam plany, ne agdadyň planyny agdamadyň borum ka diýjek bolýan. Şoň üçin bar last oýunlar. Ken otay ýöne men pikirim bar. Danma men şu sezony şuluşluk bolup yapsa ondan inlik sezondan gerek bolsa hava gerek bolsa inlik sezondan ütledip bolýar. Zlatly talamlar ressam şeref bilen. Süleyman gowadak geçdim. Meňe bir sorum bar. Müňden bir gepleşigindäki emin agdalar bardy näpdir diýär. Ýene müňden birine geldik. Ay müňden ýurt derejesinde Hakyky. çykdy da tuğul. Tuğulama. Birinji bilen emin agdalardan öňürti, birinji müňden birine ýaky Pelwan Muhyif, ýaşşo, ýaksy birinji bilen şolara öz ýüregimden näre ol aspetlikden men ugrum aspet men başa da düşünemek, synygaty da düşünemek ýöne şeýle adamçylyk tarabyndan men şolara sag bolsun aýdysyn. Berekellah, malady. Näme üçin şeýle bir açylyp barýan bir gunçolary güle gurdy. Hakykatdan köp adamlara tanatdy şo çağalan. Şo ta bir jaýdy maýdan bagşa bolyn toýdan bäsme gadan oturan etdi. Şolara birinji gaýdanlar ham oje tanally halkyň söýgüsini gadananlar wa içinde birinji bilen şol ikisine sag bolsun aýdýar. İkinji bilen emin agdalan bira kaptalmada ýa diýip bolak, indi kepes diýäňsek, ben naga diýip bolak. Diýmekde däl pikirni aýdýar, meni maňa da gykly. Köpçüligiň pikiri. Dost diýdiň, bar söz ýok. Ya, we Pelwan halipa ýa aýdary ýalyk däl. Malade söz ýok, hakykatdan hem bir hili çağalar bilen gurulşanda bir käbirde badana bizde de bir adama özüň diňledip başarmak gerek. Onu gyýgyryp ýa bir zat diňledip bolmak da şoň ýaly çağalara özüň diňledip başarýar. Ene käbir adam ma birine bir diýýän bolyn gaty görjek bolýar. Ya ýeneçe bir öwretsem ters düşünjek bolýar da. Şu siz bir zat diýýäňiz bolyn şolaň ýemmesi özüne oje boly menki ýalňyz şunu düzeltmeli diýen netijede özüne kabul edýärler däre.
Ana şonu men dogrymy aýtsam gaty gollaýan bir begenýän şo zadala. Şonu ýaly edip bir aratyrçylyk da bu da şey bir ýitirip bilmän özüm bir Aratır. O şeyler sağ ol. Sen Sağ ol. düşündüm Tamam, näme ne? diýjek O, bolýan da bana. Neme diýär Allah Taala diýär hiç ýere sığmandyr onu göwnüni ýylan bir köşke sygypdyr diýär da. Ha. Adamyň göwnüne, kalbyna oturýar diýär. Allah'ın ýeri var diýär. Oňurdun dönüşini anjytmajak bolmaly. Şuňaňmy? Nähili bir hil bilemok. Hat edil deňe duşuň ýa özüňden ulrak bolsa bir GPS'de ne ýagşy? Düşünşmäne diýänne. Olen çağızıklar da dostum bu ne el gurunları. Mesela çünkü operatör olanımız tayin diyeli çırala tayinler. Bizim ne başlamalı, bizim tayin ne yankı yazıcandan Attaştan hemmenin oğlanlar davay 10 saat var hemmeler vilayetlerden hem geldi diyel çağırlar. Düşünüyor musun? Ula adam düşünürüm açlığına da gayret eder, fulfulluğuna da çağır da anlam. Ulan yani bilen eceleri gelenler var, doğanlar gelenler var, gelebilmedikleri var. Hani başlayat diyen olun ya mikrofon diyelim batarya ağlap durda bir ülümün fuya çağıracak da intek başlan o kişiler. Bu da ağlap dur. Ay yatasım geliyor diyor ağlıyor ya diyelim. Ecem örecek diyor ağlıyor. Yok diyen onu şuna stroylar bilen yazmalar yankılar. Düşünüyor musun? Üç yaşlar o daşına ait ucaş veren mi onu den han bolcayınca han da erkek bolu oğlan mı da ağlamalar o erkekler ağlanok öyle böyle diştirip onun yankı Allah biraz hüvesi. Kara yine yankı vurduğuna geliyenler kalp dövülmelerle yarıştır olayım. Onun az yine ne aylı bir yıl arasında ekavırcalarım var. Ağalara düşünenlerim var. Onun gelip mena diyenlere bir üme düşmez çağı köplarda düşünüp dur aralarına birdir ikidir bazı ara incikler var ayır bir doğru vurun da arayı bir ne diyeyim birinin ayını açmak değil ayını açmak değil şeyle düşünene her kim bilse o öyle yavdayını onun öykü saklayalar bir diğerler de yer tevi onun gümüne de uğrayalar da piyardan roll press'e başlaya da aymen ettim be yo olur ya Allah yok olundu. Buram yani dile geldi da şunu alım merim gurrun va köpçülüğün içinden ayne Özlemcan dulu joğun da inimcan ene bereketten el oyanna andiçmek oğlat değil yani ana Türkmenen haçağı var da şu gurur şu var yoktur arada. Sonya gurrun ama şu var yoktur men çağızıklamdan andiçyanlara bu bu yağda gelişmeden. Şunyan soğal çağan var olur yağda da sudideden ol pertiren plani yenge plani. Olmi Allah'ın onu günahkar var. O yağda yalanlar adamlar onu hiç eli. Kızım sağ olun. Denge ne aylı bason yali. Ona doğru bir arasında yine yankı vurun da çağa da ara ekmel gayret etmenler. Onun İnsan aydiyan ama devran gayse yerine kim öğreyen diyen men de tek gözüme de getiremem da devran sotaydan gaytçana. Bilemem Allah'tan yalan mı olmuşlar da devran gaytmazlığını isteyenler. Öğrençtiniz da yani şeyle bir bir akımı düzme için giden zahmet yatıyla atay. Ona mali yani bir yazıktan eğer ölmez doğru yani edil Küçük batır ököküne edip mena bana. Buram adamlardan ullokan etçek kayışım daray. Näme ediliyor halk üçün ediliyor. Çağızıklar üçün ediliyor, vatanımız üçün ediliyor. Şu Türkmen ağan sunuodu üçün, öz görme üçün, ösme üçün ediliyen ahlas sahabı. Düşünüyor musun? Bundan hiç şeyle alanda bir ekayara titoya var ya da ağam näme ýa-da ýagşy jotak bar ýanyň üçin diýenler amma da. Näçe bar ýaňa ýagam jotak nyrk kesip bar ýanyna ýa şeýle bar ýa. Halk ol bilesi gelýär. Gynakkyl. Şunyň onu näme edilýär şu watanymyzyň sunwadyna, Türkmen estradasynyň sunwadyna şu bir garşygan bolsa ötüş bolsun. Boltu bolsun diýip olanyň işini aradasyny taşlap ılgap gören
Näme işlerde aray bolýan, muňa alýalarda bar, köpýede azyk tersrak kommentariýalar ýazýarlar, diýerler bolýan, mar edil. Döwran jannaň oğlanlar da o kän 50 ýyl sahnada geden oğlanlar marallaham şeýle bolýar. Bir däni bähwit bolsa salyp bar bäşdirişdirni geçirerdim bolýan. Желательно şular ýa отрицательный aktlar ýazylmasa gowy. Jada diýesin gelýän bolsa, ana döwran aşkawatda ýaşaýar gelýän, gözläp tapyp, "Agam ha, sen şunu ýaly, sana bolan şunu pikirim bar" diýdi, gelýänim. Yüzüne Mert diýär. yüze diýär, gelle yüzüne diýär. Jada ölüp barýan bolsa, ýa-ni. Gerek Allah iş göwüne değişmeler bar. Edilýänler gowdatda. Gowy işler ýa-ni. Hakyky. Bolýar bir ters saat bolgany diýsen, ýa-ni ters saat edil etmeýärsen näde? Olar bolmaýaram, boldurmaýarsa. Sağ olun. Karaz müň dönüýärçäme, sen janar giňelsen çyşky bolýar. Hakyky. Ondan ýa meň pikirimden Pälwan Halipa bardy pikirim. İkinci ne? Döwran Halipa. Olagamda söz ýok. Tuwlama bir kön adamlarda aýdymyň hem o zatlaryny bir kim näme etdi? Aýdy oturan çağa şolaýdym gelişýärmi, gelişme o ýagdaýlaryna aýdyp duran. O edil Döwran Halipa bardy saýçak. Hänni Maral Halipa. O Maral Halipa barada men bir da aýtsam bu ýyllaşdyrma tertrak etme mahmalymydan bile diýipler. Onu ýöne men öz gözümde zinan magşylaryň içinde ol bir kristal men üçin birlän. O sesem başgaça fınğotuna söz ýok. O bir adam kärçiligi ýenesi ol Maral Halipa bardy şular ýapykyrda. Görýänsiň çağaçlar gelýär, gyzaçlar gelýär, mysal üçin. Ayal adamın pikir gerek şu arada. Düşünýärmi? Senin bir erkek adama öz pikirini aýdyp biler, welin gyzaçlar o adamy sal üçin maralyň ana şu ýer goýupdy da şu taýdalar. Yok, man ayal adamı şu tak nazar berekdi, pikir gerek. Köpçülükden mana şu ulu kişiler paýş edýänler halkymyzdan näme. Gowlat gidip durda bir derek göwne değişmek, gowlat diýelim kadýanlar adamlar bar. Eger ters hurrun edýän bolsam Allah günah meşsin bolýan bir haýş edýän bir alipalar öýkülüp mesela gowdan sebäbi adam birda ahlat edýän özüň alyp göräýmel, näsene diýel birda ahlat edip barýan gaptalyňdan birem çümükläp barýar, bir ötüp barýar, ýakmaýar da. Hakyky. Onuň çekilen zähmediň bir hili Ağaç gurama bilinmeli adam. Boşuna ýal hasap edýärler. Şoň üçin bir zaman şu bir sezon jemläliň, şahyklar bir bayraklamalyň, bayraklalyň. Bu birinji ýermi, bir ikinji ýermi, bu üçünji ýermi, Allah jan ýarym final boranyn, final boş wagda gowy atborunary alyndy. Ot ýaly bilen ne diýip haýsyna birinji ýer berden. Kıyınlara yani, şu taýama. Gat kıyın. Yani içiňizden özüňiz pikirlenýär. Onu haýsyna bersen beraýmeller, onu mene var anni. Ýagşa diýenler dal näme diýen bir aýda görýän o bir nähil ýarşy şertlere var anni. Final. Ene gelecekte goňşan ýalja ulanlar bolup gyýlar ýetişmeli. Çağalar da. Inovator ýantura. Eline mikrofon ýerden harkaýdym bolmasa daş edip dur. Ýok, söýäýdim bolmasa daş edip dur. Şoja çağalar ýeni künden näme ýaly başylar şolar. Türkmeniň göl ýaly toýlaryna hyzmat etjek oglanlar gyýlar şolar. Hatda haýdym da aglatdy. Ay. Gat ýerine düşüpdir toýlama var. Men ýandan çykarma, ýylyň içinden çykar şoň afterla eger aýatda diýir bolsa. Onuň bilinse bolda, Can Gonç kän çykýar ýa TikTok platformalaryna da ýa-ni mawy ekranlaryna da ýöne. Bir Halipa hakykatdan bir bagşyň bir eýläp diýip içini görüp bilýär diýler. Şoň ýaly adamda tyngatda ýürüýte bir çatdym da şoň. Oňurduk. Bir dinläp bir gonşanam diýip bol. Yok, gat o ýaşlar tuweleme ýa-ni diýär, bir ýa-ni diýerlik bilejede bir aýdym daýaly. Birem edil şu inim ýaly mundan diýer bir 10 ýaş 20 milyon halipalar göremizde. Birem şolar boldy. Agam bilen bir halipajygym bilen bir giýkejaýdym aýdyp. Bir göwne diýende şo adama ruhy bolupdy da. Hakyky. Onuň
Ona ben Yoksa hiç- öldüm diyesim geldi. Bir koli bir aydama. Kemal Can bir Meselesi oldu. olmadı İnim Can'la bir bu aydımdan birini. Onda Çünkü vatanımızı Awa. Araşık bakı tarap Türkmenistan'ımızı halipa şähertlik ýolunu öňe süren gahrman arkadamyň arkadal gahrman serdanymyzyň başda durmagyny şu owudyň watanymyzy güllüýär, Awa. güläçýär. Eger kyn görmeseňiz halipa bir goňşan bilen bir Yok, Bir aydımcıktın ya, çelleme naharama pasti tayin var. Mevlen nahar yattan çıkar. Men şu ya nasıl anlatıyorum? Ana bastına. Ayma nahar dest. Gelin Can. Zlatly tavanlar Rüssem şeref bilen Ey yar deyne yatalarımın gel bağlarımın devrini Vele hemni ben taparına ön adamın ömrünü O dünyasın yatlayanlar O dünyasın yatlayanlar Dinler otur bevrini Çanağalar bulup balın Bu sözümüz doğru mu Meymanına hürmet koyan Kadayım kıyılar hani Huppayalı ağıy dikip Huppayalı ağıy dikip Kapatına nermayi İşin düştü boş koy vermez Gönüle barkın zaya Harzın olur ben garip gedayım İşin olup avrayın artır Kulluk etsin Hudaya Akirip işan molunur Kar akulur haney Hadi bir de Ey mergenleri yavaşkan Kuştalı feyyanın ney Arkadadır at yanı beş Cevher bıçak kayınanla Kıyır eline kıylı çıkar El kuşatan şağın ney Bu elin şartlık devranı Bana kurunlar hani Yeter çıkıp lele kakan Bu poluylar hani Yanacağım neredeyine İnni de bolupdur toyda İnni de bolupdur toyda İbisip keyip etmeni Merhumun kadrı bilinir Dost gel yer yaz tutmana Dost dinin doğun mul yar Gel yer toyun tutmana hey Ay yar şahir bıdatlara Akıl gerek yetmene Kadrın bilyen adımları Kadim kıyılır haney Sovap nirde bilir olsun Ağişana var hani Ağişana yer hani Zlatly tavanlar Rüssem şeref bilen Ana naharımdan Aha tayyar. tuvalım. Awa. Ay İsa Can'ın alacak mı? Awa. Balbol. Kol ama o da aydınlar yerine getirdin ha. Aa. Hadi bir Kesinlikle ufak oğlum. Ha oğlum.
Birinci Türkmen ağa bilen nahara başlamaka ha Alman balya bolupdy diýen tek zat görmäkä. Ha? Bara ya Türkmenler şunu eder. Nahara hormat etmek mi ka? Olam ova, olam dogry. Yani men fikirimçe nahara balya niyetini gör köçek öyle niyetim şoňa gara süýji bolup gitjek öyle bu berekedini aramatlandyr ýani molan bolmak mal men fikirimçe. Oy sana Kemal Mustafa. Örsem canım tuvalama. Bu mehrin sendir bir şey aynim akıp pişipdir we. Sonra zona batyryp da ýaýtan çöreklerine. Halipa yine over yandan va tetiyesi va over tetiri. Ona meritement aynladım. Adama ha şey diýenler. Awa. Oh. Men endi kan öýdi diýemek da ýani ýaýan. Ana. Nasıl? Onşan alnıyım, balınıyım, gülünüyüm. Öýleňe. Bismillah. Evet, bismillah. Hani? Evet, sen alacaksın yiyecek daha korku olmadı. Tadı var diyorum. Evet, sonra Türkmen taamlarına tayına harıyor. Ya. Bıçak alayım diyecektim ben. Yok. Böyle otuyor ha öyle. Neme? Avrupa'nın taamlarını ilk gördük. Portiyette de kanserde var aramızda var. Onun taamlarını yedik. Yine ne ayrı şu ötüyorum, öldükler, Türkler. Bizim kumyamda mengiş. Hayatım şuna karım şu et sağa söyleyip. Kulağa kaldamanla har otturmak hava. Hava har değil yani oturup. Nasıl olsun? İşte açık olsun. Bunlar bu kapıların tücülüğünü böyle. Hadi kapılar da füjüdür o. Hadi benim füjüdüydü aynı. Bal olur mu diye. Ondan yiyen dakika yiyeyim senden. Kaçınca gruplar olsun. Yaman Turma. doymak Arkadan yatıyor. elinde bula. Çörek bula. Ay Balkan taraftan tuvalımı bağış çıktı ya bana. Rojanlar arasında daim 30-33 yaşlarındadır da aradan çıkanlar. 36. Canım 40 yaşan ne alır neresi yani. Gidelim bir Mekke foy gidip de var. Hakiki. Ona koysan tuğlu ben okuçlardan şun ettim. Bunun Öyle üzerine bir- fırsatım zannet. Batarım da ortaydı. Ay damağım doğru para. Ali Pançağalarda. Bak. Tuvalama dedim. Fırsatım canım aydımın üstüne mi nuvaydı yani. Kalkanın yolunu. Şeyle yücelik paraya verekenler. Bak. Annem bir halife arkan çero yeri alıp Bravo. yapısını dur. Tamam la aile. Elbette. Aa. Fakat hormat arkadaşımın yakma derdamın. Yol gulalı ol para hak yok Hakikaten. Allah'dan. Toylamı kan olsun. O adamlar rahat yatıp rahat duruyor Allah ulanın den şu para hak bunu Allah kan bulmadı ulanın den. Toylar kan man inim ellerine balyar toylama mınam tüyeceğin. Sağ olun. Şunayna. Ana hizmet ettim sağ ol. Sağ ol. Şu ottumdan ne diyordun? Akın oturup yer. Aa. Yine ki gepleşmenin hem hevur köp olsun. Sağ olun. Sağ olun. Ben de diyeyim başka. İngo var olur muyum canım? Sağ olun. Üstünlük işlerinde de. Aa. Erkaycım yali. İneyim ben yana. Haş ediyorsan böyle. Aa. Valla şeyde. Niye de haçan, ne ahiliye, ne çağırdım, ne nahar, ne var. Sen yetiş diyen ineyim. Tayak. Hakiki. Doğru değil. Aa. Toy toma var ya bolun ya öd varmalı bolya menen başa toy ötmeli bolya. An alparje nirdi diye men toy var ya man an aşpedin nirdi diye. Onu 2000 bile bolan soň köp ýerde 2000 bile sohraýarlar da. Aa. Aa, Kemal hakiki, canım sağ ol. tuğleme.
Senem kesdiňden kemal tap, awa tuolama, sesiň owadan şon ýa durmuşyň ama owadan bolsun. Awa bir adamyň ýüregine barýan goşgular okaýan, işiň uguruna bolsun. Awa goşan, awa senem sesiňe saglyk tuolama, awa buň bir lezzet berdiň. Aýdym dinledik. Sag bol taňra. Esasanam sag bolsyny gahrman arkadamdy, arkada gahrman serdam aýdasym gelýär. Ol biziň her bir işimiň sakasyna dur, awa şular ýaly bir halipalyk bolup dur tuolama kitap bilen bir bazarlarymyzda şular ýaly önümleri bar, biz aşpedlere bir islenlik zady uwdunlap taýýarlamany mümkinçiligimiz bar. Awa şu zatlar üçin esasan gahrman arkadamdy, arkada gahrman serdam sag bolsyn aýdýar. Awa galy bersede ihmanlar size sag bolsyn aýdýar. Hürmet berseňer. Gepleşmedem jemläýeli. Gazakry gepleşik bol hakykatdan bir gazaklyk godur gurrun öretdik. Mene gurrundan ýarady. Ona näme? Gepleşigin ahyryna bir de şeýle ajaýyp zamanan peşeşeren. Gahrman arkadamdyň. Arkada gahrman terdarymyň janlaryny sag başlaryň dik tutjan tutulmyşyň elmi dama rawaz alman ardulap Rüstem Şefrenat gepesiniň nowatdaky täze sany geçirip tutarýar. Ähliňiň döwletli ojagyňda çağıryklar hemişe ýaňlanyp dursun. Onu näme? Inniki sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun. Lakay tavanlar Rüstem Şef bilen İşte açarlar Dürli görnüş bilen Rüstem Şef, özünün süýjü näferleri bilen sizin göwnüňizden turmany hemişe taýyn.